Türkmen News neşri Türkmenistan'ı iş, hüner haklarını talep edenden soň häkimetler tarapyndan tutsak edilen Lukman Kursanay İsmatullaýewaň belki de ätiýaj edip baryp geçen ýylyň aýagyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow video ýüzlenme ýazyp goýanlygyny habar berýär. Bu videoda Lukman özüniň hiç bir jenaýat etmeýändigini gaýtalap, beýgünädigini garamazdan çuňgur hormatlanylýanyp prezidentin öňünde özüni aklaýar. Göktepe'deki Eni Mehri Merkezi'nin önkü wraçy bu videonu garaşsyz neşire 2020-nji ýylyň güýdüne beren gürrüňinden soň öz howpsuzlygyny alad edip, haf eter ýagdaýa düşmejek bolup ýazana meňgeýär. Türkmenistanyň öz problemleri bardy. Garaşsyz jurnalistlara, hukuk goraýjylara gürrüň beren islenlik raýat öz erkinligini we howpsuzlygyny tögekkerlik astyna salýar diýip neşir onuň muňa bir kanun işten boşaltylyşy barada interwiu bermedinden öňem düşünenligini belliýär. Çap edilen videodan görnüşine göre İsmatullaýewa işini keltmek üçin el yeterli bolan kanuny ýollaryň ählesini synap görenligini, emma olaryň hiç biriniň netije bermänligini taýýar we bir näçe gezek gaýtalap özüniň hiç bir kanun iş etmänligini ýatladýar. Şeýle de tutsagylykdaky Lukmanyň ýüzlenmesinde adamlaryň prezidente resmi ýagdaýda ýüzlenip öz seslerini eşitdirip bilmeýänlikleri aýdylýar. Onun pikirçe egerde Berdimuhammedow internet arkaly resmi taýdan ýüzlenmek mümkinçiligi bolan bolsady, şonu belki de oňa we beýleki lapkeşlige düşen raýatlara adam hukuklaryny goraýan daşary ýurt guramalaryna ýüz tutmak gerek kem bolmazdy. Göktepe şäherinde ýaşaýan Kursanay İsmatullaýewaň 16-njy ýyl güni giýişlik 10 töwerek adam näberli tarapy alyp gitdi. Şondan bäri ol bir tanşanyň Türkmen Helsinki fonduny aýtmagyna görä edil goýa gaçan ýaly boldy. Ol 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň we Human Rights Watch guramasynyň aklawçysynyň gatnaşmagyny hukuk goraýjylar bilen Merkadaýada we Mongoliýada susturmak praktikalary, hukuk goraýjylaryň sesleri diýen temadan urnalan online maslahatyna at tutulyp iş, hüner meselesi gowgalandan soňra gysgaly ýagdaýda tutsak edildi. Türkmen rejimi diňe sanksiýalaryň diline düşünýär. Türkmen hökümetine kaziýet ýa-da hukuk ulgamyny gowlandyrmak üçin pul berme. Bir kömek edenok. Bunun tersine Ýewropa Birleşiginiň maliýe gollagy we Türkmenistanyň mümkinçilikleri ýokarlandyrmak baradaky dürli programmalar diňe häzirki rejimi kanunlaşdyrýar diýip maslahata gatnaşan derňewçi jurnalist Ruslan Mätiýew ýurtdaky hukuk gozulmalary mejbur ähmet barada durup geçeninden soňra aýtdy. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Ýewropa parlamentiniň online duşugyna gatnaşyp Orta Aziýadaky susturma praktikalaryny alada bildiren deputatlary, şol sanly daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri öz iş, hüner hukuklaryny talep edýän Türkmen Lukmanyň derhal azad edilmegine çagyrdylar. Emma mugaramyzdan öňkü ýyllarda hem bolşýaly türkmen häkimetleri onuň işi nirede we näme üçin saklanýanyny bardy inni 10 gün bäri hiç bir açyk düşündiriş bermeýär. Egerde biraz ýyda çekilsek, Türkmenistanyň häkimet çalşanyna raýatlaryň arz şikaýetlerini diňlemek, elin barlamak boýunça prezident derejesinde käbir taşyryklar berildi. Ýöne bu tawsyryklar durmuşa geçmedi. Şondan soň ýurt içinde seslerini eşitdirip bilmän garaşsyz neşirleri ýuz tutýan raýatlaryň arasynda Kakaway Tejenov, Amangelen Sapudokow, Sadak Durdumuradow ýaly mejburi ýagdaýda ruh hastahana ýerleşdirilen Aýjamal Berdiýewa ýaly tutsak edilen adamlar hem boldy. Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk edip başlanan Ogul Sapar Muradow bolsa eginleşleri bilen Fransuz jurnalistlerine Türkmenistan barada dokumental kino düşürmäge kömek görenlik üçin galp aýplamalar esasında türmäge basylyp şol ýerde gümürtük ýagdaýda aradan çykdy. Tejribeden görnüşine göre Türkmenistanyň tutsak edilen adamlaryň köpüsi jaň edip öz ýagdaýlary barada ne maşgalasyna ne de aklawçysyna habar berip birýär. Häkimetleriň belleýän aklawçylary bolsa, işlerini ýitirmeligi üçin ýokardan berilen görkezmeden çykmaýar. Bundan başga Türkmen telewizionyasynda görkezilýän göz ýaşly towalardan hem görnüşi ýaly Türkmenistanyň aýplanan adamlar dürli basyşlar esasında özlerine garşy görkezme bermäge mejbur edilýär. Şol wagtda
Türkmenistanyň baş kanunynyň 45-nji maddasyna aýdylmagyna görä, raýatlaryň özlerine we garnaşlaryna garşy beren görkezmeleriniň ýürüýdiki güýji bolmaly däl.